Salam el hormatly adamlar. Garaşsaq baky betarap yurdumyzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Şun hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň täze bellenen ýol başçysy John McGregor kabul etdi. Ol özüniň wezipesini ýerine ýetirdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň täze bellenen ýol başçysy wagt tap kabul edeni üçin hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimize Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretarynyň mehirli salamyny hemde ähli türkmen halkyna iň gowy arzularyny ýetirdi. Şunda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň oňyn betaraplyk syýasatyny durmuşa geçirýän hemde sewitli we ähli mümmetçörde paragatçylygy, howpsuzlygy we durnuklygy üçin etmäge tallamly goşunt goşýan Türkmenistan bilen netijeli gatnaşyklary pogtrandyrmaga uly gyzyklanma bildirýänligi bellenildi. Hormatly prezidentimiz Awraýly halkara guramasynyň ýol başçysyna salam aýdyp, ýurdumyzyň köp ugurlary öz için alýan diýip bolan gatnaşyklara ygranlygyny tatbiklady. Döwlet başçylarymyza Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň täze bellenen ýol başçysyny jogapkärlik wezipe bellenmegine gutlap, oňa işine üstünlikler arzu etdi. Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň dowly hukukly agdasy bolmak bilen umumy awadançylyk maksatlaryna laýyk gelýän köp ugurly hyzmatdaşlygy işleňişdirmek ugruna çykyş edýänini bellädi. Döwletde şoň barşynda hyzmatdaşyň geljegi barada pikir alşyrly. Dürli ulganlarda birlikdäki taslamalaryň ençemesiniň durmuşa geçirilmegi we häzirki wagtda da amala aşyrylmagy şol hyzmatdaşlygyň netijesi bolup durýar. Tewit we dünýä ösüşiniň bar bolan kuwatynyň we ilertilýän wezipeleriniň uralmak bilen sanly ykdysadyet, durnukly energetika we energiýa howpsuzlygy ulug hemde üstsaşyr geçirgeleriň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanmak, ýöňde bar tehnologiýalary ornaşdyrmak we beýleki ugurlar aýratyn ýakmete bolýar. Ekologiya, howanyň üýtgemegi, suw serişdelerini erejeli ulanmak, aral bilen baglanşyk meseleleri ýözary gatnaşyklaryň möhüm ugurlary bolup durýar. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň amala aşyrylýan toplumlaryň demokratik özgertmeleri, häzirki ýagdaýlaryň hemde halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrlaryny ornaşdyrmagyň esasyna milli kanunçyň kämilleşdirilmegini nazara almak bilen insanperwer ulgamda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyga ýokary baha berildi. Şunda ýurdumyz bilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ugurdaş düzümleriniň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň parlamentary gatnaşyklaryň netijeli häsiýeti eýdigi bellenildi. Şeýle hem sewit we halkara derejesinde häzirki döwrüň wekimlerine hem de howplaryna garşy görüşmekde, şol sanna terhetýaka jinaýatçylyga, terrorçylyga, ekstremizme, neşe terişleriniň bir kanun dolanşygyna garşy durmakda we kiber howpsuzlygy üçin etmekde tagallalary mundan meýlekde birleşdirmegiň wajipligi tatbiklandy. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz şu ýyly halkara paragatçylyk we ananşmak diýip iglan etmek, ýöňnaş diplomatiýasynyň gurallarynyň netijeli peýdalanmak, energetika we ulug diplomatiýasy, Owganistan ýagdaý paragatçylyk ýol arkaly hadyraşdyrmak hemde onuň durmuşyk ykdysadydan ösmegini üçin etmek boýunça başlangyçlarynyň wajipligi bellenildi. Şu wagtda Owgan tarapyny çekmek arkaly energetika, ulug kommunikasiýa ulgamlaryna ýeri düzümleýän taslamlary durmuşa geçirmäge aýratyn ýakmet berilýär. Şol taslamalaryň gatarına Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisiniň, demir ýoluň, elektrik geçirçi we optik süýümli aragatnaşyk ulgamlarynyň gurulşygy bar. Olar tutuş adamdatyň bähfidine hyzmat etmeliler. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň täze bellenlen ýol başçysy, hormatly prezidentimize bu Awraýly gurama bilen hyzmatdaşlyk meselelerini berýän üns üçin hoşarlyk bildirip, Türkmenistanyň bolýanynyň öz üçin uly hormatlygyny belledi. Hemde öz tarapyndan birik bire hormat goýmak we uzak möhletlerin ýörelgeleri esasynda gurulýan köp ýyllyk gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmäge ýardam etjekdigini ananlardy. Duşukdan soň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň ýol başçysy habarçylamyda şeýle gurulmagy berdi. Türkmenistanyň hormatly prezident tarapyndan kabul edilendigine ören şartlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň ýol başçy hökümine bir ýerde bolmak meniň üçin uly hormat sarpadar. Türkmenistan bilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň arasyndaky gatnaşyklar ýyl saýyn ösýär. Biz merkeziniň ýol başçy hökümine işlän hormatly ilçi Natalya Drozdyň işini dowam eder. Meniň esasy wezipem mundan meýlekde Türkmenistan bilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň arasyndaky gatnaşyklary hemde hyzmatdaşlygy hassa ösdürmekden ibaretdir. Biz hormatly jenap prezident bilen howpsuzlyk meselelerini, şeýlegem syýasy, ykdysady we insanperwer meseleleri ara-ara maslahatlaşdyk. Jenap prezident Türkmenistanyň mundan meýlekde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen bir ulgamlarda hyzmatdaşlygy dowam etjekdigini aýtdy. Men öz nowbatymda
Hormatly prezidenti bu uğurlarda hyzmatdaşygy mundan meýlekde pugturandyrmaga taýýardygymy habar berdim. Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky idaralar bilen birlikde hyzmatdaşygy täze derejäge çykarmak üçin ähli tagallarlar eder. Men Türkmenistan bilen hyzmatdaşyga ýokary baha berýän, hemde Türkmenistan bilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşyk guramasynyň arasyndaky gatnaşyklarymdy, hemde ýödary ananşmak ýagdaýyndaky hyzmatdaşygy mundan meýlekde gowlandyrmaga we ösdürmäge çalışaryn. Şol paragaçylyk we ananşmak ýylyna Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygynyň bellenýänligi mühim ähmiýetli wakadyr. Türkmenistanyň bolýanlygym hemde Türkmenistanyň hormatly prezident tarapyndan kabul edilendigim menim üçin uly hormat sarpadygyny ýene-de bir gezek tasdiklamak isleýän. Sag bolun. Ene bolsa Türkmenistanyň prezidenti Golçakar Esminamat bilen tanışadýas. Ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik gollamak, milli iqtisadiyatymyzyň dürli ugurlaryny telekeçilik işini howslandirmek, telekeçilere döwlet tarapyndan gollaw berilmegini kämilleşdirmek, telekeçiligiň iqtisadiyatda ýylaýan ornuny hasam artdyrmak, şeýle-de täze iş ýerlerini döretmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti döwlet tarapyndan telekeçiligi maliýet taýdan gollamak hakyndaky karary gol çekdi. Ýurdumyzda daşary ýurtlardan getirilýän guruluş haritlarynyň orny tutýan önümleri öndürmekde netijeli işler izgidirli durmuşy geçirilýär. Şeýle önümleri öndürýän hususy kärhanalaryň biri önümçiligi geçen ýylyň dekabr aýyna ýoly goýulan Lewap welaýatynyň Halaç etrawynaky döwletli Döwran Hojalyk Jemgyýetiniň keramika bedeg önümlerini öndürýän kärhanasydyr. Hormatly prezidentimiziň öňe sürýän döwletli başlanýyşlarynyň ajaýyp meýwesi bolan bu hususy kärhana açylyp ulanmaga berilen ilkinji günlerden beri vilayatda alınıp berilýän guruluş gurnama işlerini özüniň münasip goşundyny goşup gelýär. Häzirki wagtda bu hususy önümçilikde işler 3 iş çalşygynda alınıp berilýär. Melelerizimiziň önümçilikleri ilmi nokdaý nazardan öwrenip ýola goýmak, döwrewap ilmi innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak ýaly wajyp görkezmelerden ugry alınıp gurulan bu hususy kärhanada ulanylýan çeýme gurularynyň ýakynlygy we taýýar önümleri çekmekliň amatlyklary dolu gözüňde tutulupdyr. Ýagny hususy kärhana Türkmenawat Kerki Amderýa demir ýoluny we Türkmenawat Kerki awtoulyk ýoluny ýakyn ýerleşýär. Şeýle-de bu ýerde önüm öndürmekde esasan yerli çegmalary ulanyp, Saýat etrawynaky Sakar, Halaç etrawynaky Halaç we döwletli etrawynaky Gowada ýataklarynyň toýunlary peýdalanylýar. Bu kärhanada öňde barjy iň häzirki zaman enjamlar ornaşdyrylan. Şu günü bu kärhanada öndürýän önümleri 3 görnüşde bolup, olar ýokary çydamlygy we berkligi, az suw çekijiligi, hemem aýazy we gyzgynlyga çydamlygy bilen häsiýetlenýär. Bu bolsa ýurdumyzda alınıp berilýän köp sanly guruluşyk detgallarynyň öňküdenim gözel we berk bolmagyna münasip goşunty bolup durýar. Hususy kärhanada önümçilik çegmalaryň ýürüte maksatly kabul ediji sygymlara gelip gowuşmagyndan başlanýar. Çegmaly bölümini toýun ýürüte enjamlaryň kömegi bilen bir näçe gezek ownadylyp, elenip, öwülüp garylýar we çygylandyrylýar. Soň çegmal ammaryna ugradylýar. Önüm düzümi ýokary derejede diqqatlandyrylyp gaplama bölümine ugradylýar. Gaplama bölümine oturdulan enjamlar müşteriniň sargytlaryna görä dürli görnüşdäki bedegi berilen önümleri almaklygy mümkinçilik berýär. Önümiň ýokary hili bolmagyny gazanmakda önümçilikde hereket edýän barlykhanada öndürilýän önümlerin görnüşlerine baglykda çegmalaryň hemiki, fiziki we beýleki häsiýetleri dolu öwrenilip, amatly gowradyş we peşde beşeriş derejeler kesitlenýär. Gowradylan önüme sargytlara laýyklykda ýagny müşteriniň talabyna görä renk, zer we sırçylama işleri amal aşyrylýar. Peç örtüklerini de barlykhanada kesitlenen seljermelere laýyklykda ýürüte kompýuter ulgamlarynyň üstünden awtomatik usulla dolanyş gözegçilik işleri amal aşyrylýar. Peşden çykan beşen önümler awtomatik usulla gaplayjy bölümine geçirilýär. Dolu taýýar önümler polietilen örtük bilen örtülüp, taýýar önümler ammaryna ugradylýar. Önümçilikde her günü 550 tonadan gowrak taýýar önüm çykarylýar. Bu ýerde öndürilýän önümler häzirki wagtda ýurdumyzda guruluşy gurnama işlerini alyp barýan döwlet we hususy kärhanalar tarapyndan uly höwes bilen satyn alınýar. Ýakyn geljekde bolsa önümçilik kuwatlygyny hasam artdyrmak bilen bu önümleri daşary ýurtlarda çykarmak maksat edilýär. Hususy önümçilikde zekme çeken agdyr işçi hünärmenler geljekde önümleriň görnüş sanawyny artdyrmak maksat edilýärler. Döwletli Döwran Hojalyk Jemgyýetiniň keramika bedeg önümlerini öndürýän kärhanasynyň agdyr önüm öndürjileri ýurdumyzda telekeçiligiň ösdürilmegi, şeýle-de şular ýaly önümçilikleriň ýoly goýulmagy ugruna taýsy tagalarlar edýän gahrman arkadamyzda hoşallyklaryny aýdýarlar.
Hormatly prezidentimizin paýhasly ýol başlygyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň telekeçileri täze önümçilik detgalaryny gurup, olarda dünýä bazarlaryny bäsleşip bilýän durly harytlary öndürmegi üstünlikli ýoly goýýarlar. Balkyn welaýatynyň Türkmenbaşy etragynyň Aqtaş şäherçesiniň golaýyndaky Türkmenistanyň synagatçylary we telekeçileri birleşmesiniň agzasy bolan Aqaýa hojuluk jemgyýetiniň gurulşy garyny önümçiligini we gips kartony öndürgen kärhanasam şolun hataryna tanalýar. Geçen ýyl dawaralýa da işe yerilen bu kärhana Türkmen telekeçilerinin täze bilentliklere tarap önümli gadam urýanlyklaryna dogly şaýatlyk edýär. Aqaýa hojuluk jemgyýetiniň hormatly prezidentimiziň kabul eden Türkmenistanda daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan önleri öndürmek boýunça döwlet maksatnamasyny tasdiklamak hakynda kabul eden kararyna laýyklykda dünýä hil ünlülerini kybap guran umum meýdany 25 hektara barabar olan bir döwrap kärhanasy tutuş ýurdumyzda bolşýaly Günwatar tewitde telekeçiligiň önemli ösdürilýändiginiň ýene bir gedek aýdyň güýäsdir. Dolanşugyň kämil tilsamatlardyr enzamlary bilen üpsüne edilen gurulşy garyndy önümlerini we gips kartonyny öndüren bir önümçilik kärhanasyny ýerine ýetirilýän işler kämil kompýuterlaryň kömegi bilen awtomatlaşdyrylan usully merkezi dolandyryş bölüminden amala aşyrylýar. Bu ýerde taýýarlanýan ýokarky hili gurulşy önümlerini ýurdumyzyň ähli künjeklerini alınıp barýan gurulşyklarda ulisle bildirilýär. Bir häzirki zaman kärhanasy her ýylda imaratlaryň içki diwarlaryny tekizläp, ýylmamak üçin derur bolan gurulşy garyndy önüminiň 78.000 tonnasyny gips kartonynyň bolsa 8 million ýene 4 metre barabaryny öndürmäge niýetlenendir. Kärhananyň önümçilik işlerini kadal ýola goýmak üçin gerek bolan çygmalaryň agramly böleginiň Aqtaş şäherçesiniň golaýyndaky tebigi känlerden alınýandygyny bolsa aýratynlyk tamak gerek. Munyň özi Aqaýa hojuluk jemgyýetiniň bu kärhanasynda işleri düşüňükli alyp barmagy mümkinçilik berýär. Kärhanadaky kämil enzamlar oturdurylan barlykany bu ýerde taýýarlanýan gurulşyk terişleriniň ýokarky hili talaplaryna dol laýyk gelip, olaryň içerki we daşarky bazarlarda bäsleşik ukyply bolmagyny üpçün edýär. Bu ýerdäki önümhanalarda, ammarlarda, sorucu detgada, ýörüýte gaplarda, mehanizmlar awatlaş bölüminde işler talablaryk ýola goýmak üçin ähli mümkinçilikler döredilendir. Kärhananyň golaýyndaky känlerden getirilýän çygmal taýýar harytlyk görnüşlerine getirilýänçe, amala aşyrylýan işleriň äklisi kämil tehnologik enzamlar bilen ýerine ýetirilýär. Aqaýa hojuluk jemgyýetiniň büýük kärhanasynyň hünärmenleri dünýä hili ölçeglerine laýyk taýýarlanýan terişdeleriniň ýurdumyzda alınıp barýan gurulşyklarda giňden ulanýandygyna çäksiz buýtanýarlar. Kämil enzamlar oturdurylan kärhanada önümçiligiň ähli ulgamlarynyň yerli hünärmenler tarapyndan amala aşyrylýandygyny bolsa aýratynlyk tamak gerek. Olaryň her biri hünär ustatlyklaryny ýygydarly artdyrmak bilen bitirýän işleriniň ähli wagtda ýokary hili bolmagyny gadanýarlar. Kärhananyň hünärmenleri gahryman arkadamyda alkyş aýdyp, mukaddes ýurt garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygynyň uldan toýlanjak ýyly bolan şöýle ýokary önümçilik görkezlerini beslemek maksat edinip, şu günler hasta gaýratly rahmet çekýärler. Hormatly prezidentimizin taýsy tagyllaryny netijesinde ýurdumyzda amala aşyrylýan giň möçberli özgertmeliň çägine telekeçilik ulgamyna bazar ykdysady şertlerine bäsleşik ukyply önümçiligi ýola goýmakda uly işler durmuşa geçirilýär. Eşur telekeçiligiň çekýän atly zähmetleri bilen önümçiligi täze öňdewarjy tehnologiýalar ornaşdyrylyp, halkymyza zerur bolan ýokary hili hojuluk harytlaryny öndürmek işlerim talaba laýyk derejede alınıp berilýär. Mary welaýatynyň wekili bazar etragynyň çägine ýerleşýän Ak bulut haryt nişanly hojuluk harytlaryny önürgen Türkmeniň Rysgaly adly hususy kärhanasynyň önümçilik binýadynyň geňeldilmegi netijesinde bu ýerde Asman adly dürli görüşli çygly söpürgüçlerim öndürilip başlandy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe telekeçilik ulgamy we onuň önümçiligi hil taýdan ýokary derejege göterilýär. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik ösdürmek baradaky edýän bimeçler aladalarynyň ruhlanyp, zähmet çekýän telekeçiler önümçiligi täze, kuwatly tehnologiýalary ornaşdyrmak arkaly daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orny tutup bilýän yerli harytlary öndürmek, şeýle-de olaryň möçberlerini artdyrmak işlerini ýola goýýarlar. Türkmenistanyň synagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy wekil wazir etragynyň çägindäki Akbulut haryt nişanly hojuluk harytlaryny öndürýän Türkmeniň Rysgaly adly hususy kärhananyň ýokary önümçilik kuwatly kärhanalar hataryny görkezmek bolar. Häzirki wagtda bu hususy kärhananyň önümçilik bölümleri häzirki zaman kuwatly tehnologiýalar toplamy bilen öpçün edildi. Önümçilik kuwaty ýokary bolan bu enzamlar awtomatik usulla dolandyrylyp, olaryň hünärmenler tarapyndan sadaşly işledilmegi netijesinde bu ýerde dünýä ülgülerine laýyk gelýän önümler bolan çağa arlyklarynyň, çygly süpürgüçleriň, şeýle-de egin eşik ýuwjy we temizleji serişdeleriň uly tapgyrlary öndürilýär.
Kärhanada ekologiya taýdan arassa matadan taýýarlanylýan çağı bedenini temizleýji, derini yumşadyjy we çyýglandyrjy, egneşiklere arassalyjy hemem olary ýakymly is berji, beýik hojalyk harytlary özüniň ýokary hille bilen tapawutlanýar. Harytlyk derejesi ýokary bolan hemem durly görnüşli döwrewap gaplara gaplanan beýik harytlar el ýeterli bahadan ilatymyza getirilýär. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne beýik sosy kärhananyň ýene-de bir önümçilik bölüminde senagat we günnelik sarp edilýän önümleriň bir näçe görnüşleri öňürilýär. Bu ýerde ak bulut haryt nişany diş arassalyjy serişdeleriň bir näçe görnüşleriniň öňürilmegi kärhananyň işçileriniň halkymyzyň hojalyk önümlerine bolan ösen isleglerini ýygyderli öwrenip durýanynyň aýdyň sowutnamasydyr. Kuwatly enjamlaryň sadaşykly işledilmegi netijesinde öňürilýän hojalyk we senagat önümleri harytlyk derejesi ýokary bolan göze gelýüli gaplara gaplanylýar. Bu önümleri gaplamakda zerur bolan polietilen gaplara kärhananyň kuwatly enjamlary arkaly taýýarlanýar. Türkmeniň Rasgaly hususy kärhananyň işçileriniň öňürýän bagtyarlyk döwrümizde mahsus bu önümleri ýurdumyzda geçirilýän önümçilik sergilerine de münasip orna ýeleýär. Ýakyny bolsa kärhanada asman atly çeýglisy purguşlaryň 8 görnüşi öňürilip başlandy. Mewlelerin hoşboý isli goşunlary bilen baýlaşdyrylan bu çeýglisy purguşlaryň häzirki wagtda her aýda 200 000 sansy öňürilýär. Halkymyzyň uly isleg bildirýän bu harytlary ýurdumyzyň garaşdyrygynyň 30 ýyllyk şany toýunyň toýlanýan ýylynda kärhananyň işçileriniň taýýarlan uly zähmet sowgatlarydyr. Bu hususy kärhananyň işçileri telekeçilik ösdürmek barada edýän biýmeçler aladalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne telekeçilik ulgamy milli iqtisadiyetimiziň möhüm bölegine uruly. Soňky ýyllarda bu ulgamyň barha içiňleşmegi netijesinde telekeçilik işle meşgul bolan raýatlaryň ýyl saýyn köpelip, ýylatyň gündelik sarp edýän azyk önümleriniň öňürüşiniň möçberem barha artýar. Munyň özü bolsa Ahal welaýatynyň Beherden etrawyna ýerleşýän parasatly daýhan hojalygyny alynıp barýan işleň misalynam aýdyň görnýär. Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň Mürşid Aýhan birleşiginiň şäherinde ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan parasatly daýhan hojalygy hem soňky ýyllarda iş ümidi barha ilerleýän hojalyklaryň biridir. Döwlet başlanmadan güneşli diýarymyzda telekeçiligi ösdürmek hakynda kabul edýän ýylt ähwitli kararlarynyň ruhlar galkynan bu daýhan hojalygynyň hünärmenleri hem ahlasy zähmet çekip köp mukdarda ýokary hili ady önümlerini öndürmek baradaky höwetlerine täze badalgyrar berýär. Dünýäniň ötün teknologiýasynyň kämil enjamlary oturdulan bu daýhan hojalygynyň garamagyna hereket edýän öňümçilik bölümlerini häzirki wagtda ilat tarapyndan köp isleg bildirilýän ady önümlerinden arasalanan agsuwynyň, pomidor goýultmasynyň, ügmejiň, duýlanan pomidoryň we hyýaryň azy urşuň dürli görnüşlerini öndürmeklik ýoly goýulan. Parasatly daýhan hojalygynda ilatyň köp sarp edýän önümlerinden pomidor goýultmasynyň 350, 480, 800 gramlyk we 4 kilogramlyk agramdaky görnüşler taýýarlanyp, olar çüýçe gaplara gaplanylýar. Bir onuň dowamında ortaça 60 tonu pomidor goýultmasy öndürilýän bu hojalygyň önümleri gün saýyn geçiginli harytlary öwrülýär. Bu ýerde ügmejiň hem azy tüýüji görnüşleri öndürilip, bu önümleriň 20, 265 we 480 gramlyk görnüşleri owadan gaplarda alyjylara ýetirilýär. Daýhan hojalygynda her günde ortaça 2 ton azy we tüýüji ügmeç öndürilip, olar ilatymyzyň isleg bildirýän önümleriniň hatarynda özlerini orun tapdylar. Büyük kärhanada azy urşuň, duýlanan, pomidor şiiretine goşulan görnüşleri, şeýle de hyýaryň, pomidoryň we dürli miýewelerin şiiretini öndürmekligem ýoly goýuldy. Daýhan hojalygynda arasalanan agsuwynyň ýarym 1,5 litrlik gaplara gaplanan görnüşleri iýleşlerimiziň bu wagtdaky islegini kanagatlandyrmaga uly ýardam edýär. Bu ýerde her günde 10 tonna arasalanan agy suwy plastik gaplara goýulýar. Hojalykda gaplanýan agy suwlaryny esasan Mürşid Aýhan birleşiginiň çägindäki dik goýlaryň suwundan peýdalanylýar. Parasatly daýhan hojalygynda öndürilýän önümler noş haryt nişany bilen adygyp, olarda ähli önümçilik işler awtomatik usulda dolandyrylýar. Kärhanada döwrap enjamlaşdyrylan hil barlahanasam bar. Bu ýerde zähmet çeken hünärmenler kärhanada öndürilýän önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagyna jogapkärçilikli çemeleşýärler. Onda öndürilýän önümler ekologiýa taýdan arasy önümlerdir. Bu ýerde işgärleriň ruh bilen we netijeli zähmet çekmekler üçin amatly mümkinçilikler bar. Kärhanada öndürilen önümler ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň, şonuň ýaly paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sarp edicilerine uğradylýar. Gelecekde bu ýerde ady önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýmak hem gödeňinde tutulýar.
Hormatly prezidentimizin ýylyurt bähidine gönüktirilen işleri watanymyzda gadanylýan üstünlikleri geçirilen şäherleň özünüdüzi ýokary ruhlanetlige betlenen maslahatlary hormatly prezidentimizin ýylyurt bähidine gönüktirilen beýik işlerini özgürçli hoşşallyga uğurly. Magtumula adynaqy Türkmen Döwlet Uniwersitetinde Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllyk we ilmler güni münasibetli hormatly prezidentimiz berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň kämil ilim ulgamyny esaslandyryjy diratly ilma maglumatlar geçirildi. Maslahatda hormatly prezidentimiziň iglan eden berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne ilmiň we tehnologiýalaryň ileri tutulýan uğurlary boýunça alınıp barýan ilmi işleri bilen baglanşykly ilmi, amaly, ilmi usuly häsiýetdäki çykyşlar dinlendi. Murat Garif adynaqy Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde sagdynlyk we ruhwelentlik berqarar döwletimizde ýaşlaň baş ýörelgi satly ilma maglumatlar geçirildi. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanýaryş Institutyna geçirilen şäher ilimler güni bilen baglanşykly boldy. Türkmenistanyň Oğuzhan adynaqy Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetine geçirilen şäher işin häsiýet maksus boldy. Döwlet Mehmet Azad adynaqy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna geçirilen şäher daşary ýurt dillerini okutmagy kämilleşdirmek bilen bagly boldy. Ýagşygellik Aqaýew adynaqy Halkara Neft we Gaz Uniwersitetine geçirilen matlagat ilimler gününe bagşlandy. Hormatly prezidentimiziň ilim bilimi ösürmek baradaky aladalary çykyşlaryň esasyny düzdi. Şeýle mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş döller aýdyldy. Şeýle-de Büýokary okuw mekdebinde daşary ýurt dillerini okutmagy kämilleşdirmek bilen baglanşykly matlagat geçirildi. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Institutynyň matlagat uly ruhwelentlige betlendi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutynyň şäher ilimler güni bilen baglanşykly boldy. Türkmenistanyň Injinier Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutynyň şäher ýurdumyzda ilim bilim özgörtmeleriniň üstünliklerini açyp görkezdi. Halkara insanperwer ilimleri we ötüş uniwersitetine geçirilen şäher ýurdumyzda ilmiň gazananlaryny senagaty ornaşdyrmak bilen bagly boldy. Halkara gatnaşyklary institutyna geçirilen şäherde hormatly prezidentimiziň bilim özgörtmeleri giňden wasp edildi. Obu Hojalyk Uniwersitetine geçirilen matlagat ilimler gününe bagşlandy. Türkmen Obu Hojalyk Institutyna matlagatda edilen çykyşlarda hormatly arkadagymyzyň ilim bilim özgörtmeleriniň üstünlikleri beýan edildi. Sanly bilimiň ötüşleri Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna geçirilen matlagatyň özünü ötdi. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna matlagat işin häsiýeti betlendi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna Çeperçilik Akademiýasyna geçirilen şäherler ilimler gününiň dawaralary bilen utgoşdy. Türkmenistanyň bilim, sport we ýaşlar teatry ministrliklerine, içeri işler ministrliginiň guramagyna geçirilen matlagat ýangyň howpsuzlygyny üpçün etmeklige başlandy. Demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň kärdeşler arkalaşygynyň ilkinji guramatynyň guramagyny Tomus mögüminiň gelmegi bilen howanyň gyzmagy esasynda ýangyň howpsuzlyk düzgünlerini we talaplaryny berja etmek barada içeri işler ministrliginiň Aşgabat şäheriniň polisiýa müdürliginiň ýangyň howpsuzlygy bölüminiň hünärmenleri bilen geçirilen şäher işin häsiýeti betlendi. Akyl welaýatynyň jemgyýetçilik guramalarynyň Fenagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň Akyl welaýat komitetiniň geçirilen şäherleri üstünlikleri betlendi. Demokratik Partiýanyň Balkan welaýat komitetiniň Gumdag şäher, Bereket etrap, Itirek etrap gaýetlerini geçiren şäherleri işin häsiýeti betlendi. Daşgy welaýat gaýetiniň jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde geçiren şähereti üstünlikleri betlendi. Lewap welaýat gaýetiniň polisiýa müdürliginiň Türkmenawa şäher häkimligi bilen bilelikde geçiren şähereti wagt nesihat bilen bagly boldy. Lewap welaýat we Türkmenawa şäher gaýetleriniň Lewap welaýat gümrük kanatynyň hemem ýangyň howpsuzlygy bölümleriniň bilelikde guramaklaryna matlagyda işin häsiýet maksus boldy. Mary halkary howa menziliniň hemde Demokratik we Agrar partiýalaryň Mary welaýat komitetläriniň Mary welaýat ýenanlar bölüminiň bilelikde guramaklaryna matlagat geçirildi. Çykyş edenler hormatly prezidentimiziň ýollaşylygyna ýurdumyzyň ähli ulgamlarynyň uly ötüşleri betlenýändigini bu ýytan bilen bellediler. Häzirki döwürde arkada prezidentimiziň tagyllaty bilen iqtisadiýetimiziň ähli ugurlaryna halkara hyzmatdaşlygyna giň orun berilýär. Aýratynam medeni insanperwer ulgamdaky gatnaşyklaryň ösürmegi sebäptiň ýurtlarynyň halklarynyň arasyndaky ýakynlygy şertlenirýär. Paýtatymyzdaky Magtumladynaky Milli Sazly Drama teatryna ýurdumyzyň medeniýet ministrliginiň guramagyny halkara çäresi geçirildi.
Bu yerde gurulan Davral şäherinde bellenşi ýaly Gazaqstan Respublikasynyň Türkmenistanaky elçixanasy Gazaq tarapynyň 2020-nji ýylda meşhur Gazaq şahyry Abay Kunanbay ulunyň dogulany gününiň 175 ýyllygy münasibetli şahyryň ýelsiz gece ýagty ay atly goşgusyna döredilen aýdymynyň ýurdumyzyň dörejilik toporlary tarapyndan ýerine ýetirilmegi goňşy ýurdun edebiýatyna we sunugatyna bildirilýän hormatyň nişanyna urildi. Şeýlelikde davrada çykyş edenler ýurdumyzyň sunugat usatlarynyň Gazaq halkynyň meşhur şahyrynyň sözlerine döredilen aýdymy ýokary derejede ýerine ýetirenliklerini aýratyn belediler. Şeýlede olar ýelsiz gece ýagty ay atly aýdymyň türkmen aýdymçylarynyň hemem sazanalarynyň ýokary derejede ýerine ýetirilenligine bildirilýän mertebäniň nişany hökmünde ýurdumyzyň sunugat usatlaryna degişli hormat hatlaryny gowşurdylar. Iki ýurdun döwlet başdanlarynyň bilelikdäki tagallalaryny netijesinde türkmen Gazaq gatnaşyklary ösüşiň täze derejesine çykdy. Şeýlede dawaranyň dowamyna çykyş edenler medeni insanperwer ugurda ýoly goýulýan gatnaşyklaryň işçiň ösdürme uguruna izgiderli tagallaýdýan üçin arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdylar. Magtymladyň aksaly drama teatryny guralan halkara çärenin aýdym saly çykyşlary bilen utgaşmagy oň ähmiýetini hasam artyrdy. Bu halkara çäresi ýurdumyzyň şanly garaşsylygynyň 30 ýyllygynyň hormatyny gurulýan dawaralaryň üstüne getirdi. Bu bolsa Türkmenistan parahaçylyk onaşmaň watyny ýylyň her bir gününiň şadlykly wakalary, tesirli pursatlary beslenýänini has aýdynlygy bilen eşgär etdi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýtagymyz Aşgabat şäherine şuň 8-nji ýylyna saat 20-den 9-njy ýylyna saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayatyna azken bulutly hawa bolup ýa-da güneterden telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 18-23 gradus maýl, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna az bulutly hawa bolup ýa-da güneterden telesekundy 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mara vilayatyna açyk hawa bolup ýa-da gündüzden telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Leba vilayatyna açyk hawa bolup ýa-da gündüzden telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşow vilayatyny ötkäp bilen bulutly hawa bolup ýerden vilayatyň Demirhazyk etraplaryna azgym ýağşar. Demirhazyk günüňden telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 20-25 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Paýtagymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup Demirhazyk günüňden telesekundy 8-11 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 23-25 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 9-nyň magnetik hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 8 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňysy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýlede tomuz patlanyna howanyň derejesiniň ýokary galýan ullaryna pasla görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjaýsyňyz ýylyň islenik paslanyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri beslenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.